Yuvaş yuvaş çağırdık billim kadam basmanı sebäbi unutmadım ulağula basmanı şonna da bilmänler nädim gasmanı her adımda ýad edip Omar bilen Osmany öwrensem de ýykylyp öwrenmedim ýykmany sagat jan hassadyr kesel goýmaly erkime söýgüläp bir goýarmy onu görküňe düýü çürük dünýäden maňan berkine derdiňe derman eýläp şipa ýetmeli herkime şagyranyň ne peýda gönür mesel many derd üstüne dert berdin gaýgy berdin üstüne gaýganlardan ýaňa ýannym munny tutsalar ýan gulaşşy ömrü tiýerdiň ne bir desseler tiýerdiň diýip usurlup ýatmadymla hepdeler ýene dert berdin diýip soramadym dermany durmuş göni öwrümdir goşulmasaň bir ýene ağda bolan soň tutmasy ýok hiç dene gogar targynyň taýin bolýan sen jeňe ýetemegli bolsaň da rehmi gelmeli jeňe bilkän alar aýakdan öwren göndermiş many ýalançy owrup pelek bakmadyň dogry pelek ýalanyňdan maýar beýlejek boldun hele ganatym galktyrma galanmadyň bir ýele soňundan maqjyjy bolup bakdyň bir melek emma elýetlerinden men başardym çykmany näçeňde aşyk bolup asman bilen demine buýrany işin bitirdim soňuny goýman kemine hasabym çykarmadym bakmadym bir jemine gyýylyň barny saýyp munna emine ina bolgaga dep söýdümle dostlaşmany şonna da tapmadym hiç şükür diýip oturan baksam ne gözel gyýylar awraýyn itiren bir ýigit maňa diýip oýnaşynam getiren ine şolar ýallar çağan bagtyn ýatyran içinden ağrı getirip biler olacak many ağlany güldürjek diýip gaýtmadym muň ağadan emma ağlanym üçin çykardylar ýagdan gaýta oda atdylar çykarman gaýydan söýülmeden mahrumam men paýym ýokdur söýgüden bildim de dostlaşmany bilmedim daşlaşmany halal ömrüme nusga edip ýaşadym zulüm marka atyp rehim edip başladym eden rehim üçin gaýta gözüm ýaşladym ýene päk ýürekli arka atdym taşladym haramdy bilmesem de öwrenirin hukmany tör bedesin diýenim oturmady kurtada baýguş deýin bar goşuldyňlyp ýatyr ortada algyr degene tam öwrülipdir serçäde bu ne boluş diýeni ağsally ertede özüni ýygrendirip gadanny kän düşmany Resul berdi soňly ýadan bolsaň sözümde kän düşmäň ýylymyň gaşy bilen ölünde kän ýaňraýyp men munna çykmaýyn bir ölümde öz ýananym ýetikdir dağdyrmaýyn gözümden bolan işe çäre ýok Essem de men puşmany kän ýaňraýyp men munna çykmaýyn bir ölümde öz ýananym ýetikdir dağdyrmaýyn gözümden bolan işe çäre ýok essem de men puşmany bolan işe çäre ýok essem de men puşmany essem de men puşmany